aktivistlerin maşgalalarına basışı bes edip, erkin pikirleri goldamağa çağırış. Vena 13. may 2021 yıl. Adam hukuklarını gorayan garaşsız guramaların dördüsünün habar vermegine göre 2021 yılın may ayının başında Türkiye'deki Türkmen aktivist jurnalist dairəsinin oppozisyon garayışlarına tesir etmek maksadı bilen Türkmenistan'ın güç ulancı idaralar tarafından onun 14 yaşlı yegenine sorağı edilipdir. Bu basışları grajdan aktivist Rozvay Jumanmuradova karşı alınıp barılayan öjüktürücü giň göwrümli çäre bolmak bilen daşary ýurtlarda rejime karşı hereket ediyen adamlara olaryň ýakynlarynyň üstü bilen basış edilýändigine şaýatlyk edýär. Adam hukuklarynyň Türkmen inisiativasy, adam hukuklaryny goramaň halkara hyzmatdaşlygy, Human Rights Watch, Amnesty International guramalary Türkmen dissidentlerinin garyndaşlaryna derrew basışı bes edip Türkmenistan'da söz, pikir azatlygynyň we adam hukuklarynyň ýerine ýetirilmegine çağırdy. Onlarça ýyldyr Türkmenistan'da häkimetler adamlary söz azatlygy, erkin düşünjeler hakyndaky hukugundan mahrum edýärler diýip, adam hukuklarynyň Türkmen inisiativasy guramasynyň başlygy Farid Tuhfatullin aýtdy. Ýöri gulluklar daşary ýurtlardaky häzirki rejime karşı pikirlerini açyk beýan edýän aktivistleriň ýakynlaryny yzarlap, olara basış edýärler. Olar Türkmenistanyň kynçylyklaryny ýurdun ykdysady ýagdaýda düşen krizisiniň dünýä ýaýradylmagyndan gorkup aktivistleri ses çykarmakdan ýüz öwürmek, sözünden dändirmek maksady bilen bu çäreleri geçirýärler. Soňky aýlarda sosial ulgamlarda häzirki hökümete we onuň alyp barýan siýasatyna garşy tanqid güýçlendi. Daşary ýurtlardaky Türkmen diasporasynyň häkimetlere garşy protest hereketleri güýçlendi. Bu ýagdaý rejimiň koronawirusu inkar etmegi, ýeti sosial-ykdysady krizisiň ýüze çykmagy bilen bir hatarda döwletiň ilatyň azyk howpsuzlygyny üpçün edip bilmänligi netijesinde sosial ýagdaýlaryň has pese düşmegi netijesinde ýüze çykdy. Bu nägilelikleriň artmagyna jogap hökmünde rejim onu tanqidlaýanlara garşy repressiýany hasam güýçlendirdi. Adam hukuklarynyň Türkmen inisiativasy guramasyna Jumanmuradowyň habar bermegine göre, Lewap vilayatynyň ýöri tokullukları 4. mayda onun yegenini polisiýa bölümine çağırıpdyr. Yetkinjek daýysynyň edýän işleri, gürrüňleşilýän temalar daýysy bilen her näçe wagtda habarlaşýandygy hakynda sorag edilipdir. Jumanmuradowyň berýän maglumatlaryna göre yetkinjege sögünüp, üstüne gıýgyrylyp, daýysy bilen gatnaşyk edýändigi üçin onuň we ata-enesiniň türme basyljakdygy aýdylyp, basış edilipdir. 4. maydan öňem Jumanmuradowyň maşgalasyny gorkuzmak maksady bilen basışlar edilipdir. 2021 ýylyň 26 aprelinde oğlanyň kakasy Milli Howpsuzlyk Edarasynyň işgärleri tarapyndan soraga çekilipdir. 21 martda näbelli adamlar jaň edip Rozvay Jumanmuradow bilen gatnaşygy dowam etdirse öldüriljekdigini aýdyp ýakynlaryna basış edipdir. Ýörüýte gulluklaryň oğlany sorak edip onuň daýysyny edýän hereketinden el çekdirmek, ses çıkartmazlyk, synanşyklar elhenç faktdyr diýip, adam hukuklaryny goramaň halkara hyzmatdaşlygy guramasynyň direktory Bridget Dufour aýtdy. Bu häkimetleriň erkin pikirler bilen görüşde her hili çäreleri ulanýandygyny görkezýär. Rozvay Jumanmuradow oppozisiýon hereketiň sosial ulgamlardaky siyasi diskussiýalaryna gatnaşyp Türkmen häkimetlerini tanqidlady. 2020 ýylyň iýul aýynda İstanbulda Türkmenistanyň hökümetine garşy geçirilen hemde Türk polisiýasy tarapyndan dargadylan protestde gatnaşdy. 2009 ýyldan onuň azatlyk bilen işleýändigi belli bolan soň
ýörite gulluklaryň yzarlamalaryndan gaçyp ýurdy terk etmäge mejbur boldy. 2011-nji ýyldan bäri Türkiýede ýaşaýar. Jumanmuradowyň garyndaşlaryna edilýän basyşlar daşary ýurtlardaky grajdan aktivistleriň ýakynlaryna häkimetleriň edýän basyşynyň anyk misalydyr. Adam hukuklaryna baha berýän garaşsyz guramalar üçin Türkmenistan köp ýyldan bäri ýapyklygyna galýar diýip Amnesty International guramasynyň Gündogary Ýewropa we Merkezi Aziýa bölüminiň direktory Marie Strazers bellidi. Ýakyn garyndaşlary yzarlamak tejribesi hökümetiň Türkmenistanda adam hukuklarynyň bozulýandygyny görkezmejek bolup her hili çärelere yüz urýandygyna şaýatlyk edýär. Germaniýada ýaşap Türkmen hökümetini tanqid edýän videoblogger Döwlet Baýhan basyş görkezilýän şahsiýetleriň ýene biridir. Ol adam hukuklarynyň Türkmen inisiativasy toparyna Türkmenistanyň Mar şäherinde ýaşaýan garyndaşlaryna bir näçe gezek basyş edilendigini habar berdi. Ol opposision hereketleri üçin garşylyklaýyn jogap hökmünde aprel aýynda 2 sany garyndaşynyň işden kowalandygyny belledi. Häkimetleriň onun ýakynlarynyň gulluk edýän oglunyň eger Baýhan opposision hereketi bes etmese onuň diri öýüne gaýdyp gelmejekdigini aýdanyny habar berdi. Öz blogunda Döwlet Baýhan Türkmenistanyň syýasy, sosial kynçylyklarynyň türlü temalaryna degip geçýär. Ýakynda ol konstitusiýada prezidentiň parlamente deputat saýlanma hukugynyň ýoklugy hakyndaky kanunyň bozulup, Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň parlamentiniň täze palatasynyň başlyklygyna saýlanmagyna garşy tanqid bilen çykyş etdi. Mundan öň Baýhan köp ýyllap Azatlyk radiosunda ştatdan daşary habarçy bolup işledi we Türkiýede ýaşady. 2019-njy ýylda Türkiýanyň we Türkmenistanyň ýörite gulluklarynyň basyşy netijesinde Türkiýe döwletinden çykmagy mejbur boldy. Geçen ýyl mundan başga da hukuk goraýjy guramalar tarapyndan ýakynlaryna basyş edilen bir näçe grajdan aktivistleri ýüze çykaryldy. Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk edýän halkara guramalar yzarlamalara we basyşa sezewar edilýän türkmen aktivistlerini goldamalydyr diýip Human Rights Watch guramasynyň Gündogary Ýewropa we Merkezi Aziýa bölüminiň direktorynyň orunbasary Rachel Denver belledi. Olar hökümetiň yzarlamagyny basyşyny bes edip grajdan aktivistleriň beýan edýän problemalarynyň çözülmegini kazanmalıdır.